Nem üçin men ýan ýoldaşym hemme üçin gyzyl ýaladym. Pulum berýär, kömegim edýär. Maňa edek galany bolsa, kömegim edenok, pulum berenok, pul bersem men ne edip berýär? Soňam her bir manadyň atçodyny soraýar. Şuňky temamyz şo hakynda. Hakykatdan hem durmuşda şeýle erkek adamlar bar. Olar başgalasyny ejes üçin plan ejan, doganjyklar bilen plan agam. İşte plany ýebiç ýöne üýe gelende şo plany ýebiç tam başga adam. Oň üýtgeşik keýpem ýok, kömegem edesi gelenok, aýal bir zat sorasa jogap berenok, puly berenok, saňa näme gerek pul, işlejek diýse işlemek näme gerek diýen ýer soraglar. Ýüzüçke inni soraw. Hakyky plany ýebiç haýsysy? İşde işläp beren, alkyş alyp, awraýyna awraý goşýan, perişde ýaly plany ýebiçmi ýa öýdäki öz aýalynyň çagalarynyň gadryny bilmeýän gara ýörekli adam. Haýsysy? Eger mehriban gelinler siziň ýan ýoldaşyňyz şeýle bolsa, siz ilkinji nobatda düşünmeli, oňa duýgudaşlyk etmeli, empatiýa açmaly. Näme üçin men ýan ýoldaşym iýlere berýär, maňa da berenok? Asly duýgu näme üçin? İşden hem gelesi gelenok, men öýde beýle näme etýäkem bärik gelesi gelenok. Şonu düşünjek bolmaly. Sebäpler kän, men şu videoda birjigini azajak. Sebäpleň biri, belki bil siziň ýoldaşyňyz kiçiklikden diňe alkyş almakdan lezzet alýan biri. Mektepde-de, işde-de, öýde-de way planyjan berekella alyp çykdyň. Sen tügelemep hydrataýaly hemme zada ýetişýän, oguljugum saňa döwnen, tügeleme diýip büňüni diňe işde-de öwýärler bilen öwgüsi esasyna imitlenip ýaşap başlaýar. Hä, men öwseler, men gowy adamdyryn. Öz durmuşymy gowlandyrmak gerek gel. Iň esasy ýüzüm gowçu, hemmekşä gowy görnýän, şoma ýetik diýär. Şoň üçin öýlenenden soň geliniň gadryny bilenok, çagajyklarynyň gadryny bilenok. Onuň aýaly adam goklap sen ejeň dagada 3 çaý salyp berdiň. Doganyňam öýürdiň, jigiňem öýürdiň, okutdyň. Biz bolsa intägim şu köýne jaýymyzda ýaşaýas diýip gowk edeniňiz oň gulagyna eşdilenok. Bular ýaly gelinler size gowy täzelegime siziň ýan ýoldaşyňyz bölüşip bilýär. Düşünýäňiz, bölüşmek esasyna siziň ýekeje öwrenmeli zadyňyz bar. Iýler näde bolýar, menem şeýde bolaýyn. Ýok, ýalbaryň diýemok, kiçeliň diýemok. Ýöne siz gelini bolup şonu maňa ber, şo men hakym diýseňiz, erkek adam üçin siziň diliňiziň eşdilşi Hytaý diline bolýar. Siz gurläp dursaňyz türkmençe, ýöne siz eliňiz beýliň üstüne goýup sen şonu edersiň diýip gurläp başlasaňyz, Hytaýça bolup başlaýar. Olanyň lezzet alanok, o türkmençe düşünýär. Iýler türkmençe diýýär, iýdindenem jan goşýar. Düşünýäňiz, size kömek etmekden şo lezzet alanok gepiň tümmek geri. Şonu näde öwrenmeli, näde başlamaly, näde owa dönüp aýtmaly. Şonu biz treninglamyzda öwretýäs. Düşünüňiz, iň esasy hemme zat aňsa öwrenip bolýar. Ýöne siziň ýalňyşýan ýeriňiz joraňyzyň ýanyna barýaňyz, tanşlaňyzyň ýanyna barýaňyz, olam öz billiginden öwretýär. Şonuň üçin professional, bilýän adamyň ýanyna barsaňyz, edil mektepde attestat alşyňyz ýaly dogry netije berer. Videoň soňuna çendiňläň üçin köp sag bolun.